Kudratında beýgelen, ähli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmedi onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuna ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý Adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Söýgüniň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşbine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bu güne sebäpli adamzat Hudaýdan çetleştirildi ve Eren bağından kovuldu. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldyzlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahimyň diýen edijiligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa inandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin bıçagyny galdyranda Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahimyň Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gür agaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleştirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidir. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahimyň oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly
Onun yerine şol biri qurban edilmeli. Käbirler oňa Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onuň gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onuň doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Oňa ruhy manda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onuň Ýerusalyma taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna erijileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onuň etjek işlerini welillik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habar wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň welillik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onuň durmuşynda özü barada welillik edilen zatlar berjaý boldumuka? İsa peýgamberden hem beýik boldumuka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylşýaly. Bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gurrun berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňız. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady biziň İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir. Qadirli Fiyafil, bu zatlar barada haqiqat bilmegim üçin men saňa bu ýerde bolup geçen wakalary birin ýazýan. Kesar Augustun Rimin imperatory Beyk Iridin bolsa Ýudeýanyň padşahy bolan nurny Hudaý tarapyn nazar etip bir Meryem atly päk gyzyň ýanyna Cebrail perişti berilýär. Korkma Meryem, sen üstünden Hudaýyň keramatyny, sen göwreli bolarsyň, emir ogul dogurarsyň. Oň adyna bolsa İsa dakarsyň. Bine hilbeýle bolýar. Men pek gyzagır. Seni keramat nur urşabalar, hem Taňrynyň gudraty bilen keramatlanarsyň. Şoň üçinem ol keramatly şaga Hudaýyň perdendi diýerler. Onsoň Meryem Elizabetaň ýanyna bardy. Olam özüniň ýaşyna garamazdan göwreli bolupdy. Elizaveta, Meryem, men uyucugum. Sen iň bagtly ýal. Sen çağaňyň bagtly bolar. Çünki men sen sesiň eşitmädimi? Göwremdäki çağa şatlykla oýnaklap başlady. men kalbim Taňra alkyş okýar. Gudraty güýçli halat ýerime şatlanyp men ruhum göterilýär. Çünki şu günden başlap hemme nesiller meni siýlar. Rimin imperator August Caesar'dan ilat ýalyny geçirmeliýän beýik ferman geldi. Galileýede hemde Ýudeýede her bir adam hasaba almalydyr. Şäherde ýaşaýamy ýa-da obodo, onuň ata-babalar nirede eneden gorupdurlar. Bary ýazylmalydyr. Onsoň Meryem özüniň odullun adagyry solan Ýusuf bilen ýazylşmagy
Judeyadaki Viflehem şäherine geldi. Emma Viflehemde olar üçin yer tapylmady. Soňra olar bir mal ýatagynyň burçuny özlerine pena tapdylar. Şo töwereklerde çopanlar bardy. Olar goýun makýadylar. Haçanna giýje olaň öňünde Taňryň periştesi peýda bolanyny oň keramaty töwere günnüzlük ýal etdi. Begice Davudyň şäherine siziň ýalkaýjyňyz Taňrynyň nefes ogly İsa aleyhisselam dünýäye indi. Çopanlar şonu dünýä inen çağany sallançygyny görmäge gowlukdylar. Ýalkaýjynyň dünýä inen barda hoş habary ilk ýaýradanlarym şolar boldular. Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanyna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Ýusuf ony Ýerusaleme Taňryň huzuryna alyp bardylar. Wada tanada olary ýaşyl goja Simeon duş geldi. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçä ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Taňrym, men haýyny seni öz sadyk goluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýberip bilýän. Çünki men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Taňryň saýlany. İkiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini de surlar gutoran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçanna İsa 12 ýaşda ýetenni Ýusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasha baýramyna ketdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony Wadatxanadan tapdylar. Ol Ýudeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Eyle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşla görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini haýran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdiň? Ýüregimi diýarly. Kakyn kimidiň seni gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akyl paýhasy bilen, özüniň kemale gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawutlanýardy. Inspirations film kinokampaniýasy Lukanyň Injiliniň esasyna döredilen İsa adly filmi siziň diqqatyňyza götürilýär. Film Altygarly Fatnak Türkmen film kinostudiýasyna türkmen diline geçirildi. Türkmen diline terjime eden hem rejissori Hanyel Agahanow. Türkmen diline ses verenler İsa Aman Bayramnerdiýew, alyp barjy Nurul Uraldyrdiew we başgalar. İmperator Tiberiýanyň häkimlik sürmeginiň 15-nji ýylynda Pontius Pilat Ýudeýany dolanýarýaka, Irod Galileýede ýol başçylyk edýäkä, ilkinji ruhanlar Anna bilen Kayafa döwründe Hudaýyň kelamyny ýançylystanlyk deşdi. Onsoň ol günäleriniň ötülmegini ilep, towba edip çokunmagy nesihat berip, bütün Ýordan ýurduny aýlanyp çykdy. Inniden beýle günäh işetmekden saklanyň. Towba ediň. Hudaý siziň günäňizi geçer. İsa-y Peýgamberiň mukaddes kitabyna ýazylşy ýaly Şölistanlykda bir owaz ýanglandy. Gudraty güýçli çyn ýol taýýarlaň. Gudraty güýçli çyn dogry ýoly taýyn ediň. Hemme jülgeler gömülmelidir. Dağlar, bayırlar, tepeler düzlenmelidir. Egrem muramlyklar gönöldilmelidir. Üdür-südürlükler bolsa tekidlenmelidir. Şonda her bir adam
Tanrı'nın halat ediyenini görür. Biz näme etmeli? Sen aýda. Siz bir sürü ağzalı kezzaplar. Sen bizim näme etmemiz isleýär? Hakykat aýt. Ýol görköz. Biz nire gitmeli? Kimin köýnegi iki bolsa, köýneginiň birini köýneksize bersin. Kimde azyk bar bolsa ağaçlar bilen paýlaşsyn. Oğlum. Biz bu yerde salık çığınıyaz. Biz ne etmeli? Yığınamalısından artık yığınamaň. Yer bize näme aýtjak? Biz näme etmeli? Kişiň elinden güýç bilen puluny alyjy bolmaň. Hiç haçan kişe töhmet atmaň. Öz hakyňyza kaýyl bolun. Sen bir aýt. İsa diýilýän senmi? Men sizi suw bilen şokundurýan. Emma menden başga has mertebeli biri gelir. Men oň şaragynyň bagyny çözmäge de yaraman. O sizi keramatly ruh bilen hemem ot bilen şokundurar. O ýagşyny ýamany elekden geçiren ýaly saýlar. Hemem anan ýanlary töweregine ýygnar. Mukaddes ruh kepter sıfatdy gelip İsa'ň egini gondy. Şu wagt asmandan sen men eziz perzendim, men gowy niýetlem saňa siňenler diýen owaz eşitdim. İsa 30 ýaşyna ýetende öz gullugyny berja etmäge başlady. Ol keramat bilen ruhlanyp ýardanyň dolanyp geldi. Ruhu ony çöllüge alyp bardy. Şo ýerde şeytan ony 40 günläp her türlü nygmatlar hödürläp azdyrmagy synandy. Emma ol hiç zat datmady. Onsoň şeytan oňa şey diýdi. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, onda sen şudasyň çöregi öwrülmegini emret. Kitapda adam diňe bir çörek bilen ýaşaman Hudaýyň kelam bilen ýaşar diýilipdir. Onsoň şeytan onu dagyň üstüne çykaryp oňa göz açyp ýumaz salymda bütün dünýäni görkezdi. Şu baýlyklaryň üstünden höküm sürmegi saňa tapşyraryn. Çünki bular menki. Kim islesen berip bilýän. Eger de sen maňa taqdim etseň, şularyň bary senki bol. Kitapda diňe sen öz Hudaýyňa taqdim et. Hem de diňe şoňa gulluk et diýilipdir. Soňra şeytan onu Ýerusaleme getirip Wadatxanaň tepesine çykardy. Eger de sen Hudaýyň perdendi bolsaň, şu ýerden aşaklygyna bökersiň. Çünki mukaddes kitapda Hudaý öz periştelerine seni goramagy tapşyrýar. Hem de olar seni ellerine götererler. Hatda senin aýaklaryňy da daşa degirmezler diýilipdir. Kitapda öz Taňryňy synama diýilipdir.
Onsoň İsa öz öňü we sen ýeri bolan Nazarete dolanyp bardy. Paron. Salam. Şemme onu İsa adatdaky syýaly ibadetlana bardy. Oňa İsa-y Peýgamberiň kitabyny okap berdiler. Tangryň ruhu maňa seňdi. Çoň çynama maňa gedaýlary hormat etmäge, ýesirliň adatlygy çykjagyny, we körlüň gözleriniň açyljagyny, emme ýezlenleri adatlyk ilan etmegi, olary Hudaýyň halas etse günniň gelini habar bermäge maňa pata berdi. O gowlatlar aýdy. Şu ýazylanlar men okap durgan berjay boldy. Yazılanlar berjay boldy. Bu da atları dine yalkayıcı bercayı ettiler. Siz maňa hekim, ödük dertten halas etgen atalar sözüni ýatladyryňyz. Siz maňa elbetde Kapernaumda bolanda öz watanyňyzdy berjay etdi diýerdiňiz. Men size aýtdym, öz watanyny hiç bir peýgamber tuwa edilýändir. Şeýle sözler bilen İsa özüň olaň ýalkaýjylygyny, adamlar ýalkamagy Taňry pata berip ýeberenligini düşündirjek boldy. Ýöne gynansak da Musaýlar ony ýalkaýjy hökmüni kabul etmediler. Olar ony gaýadan taşlamagy karar etdiler. Ýöne İsa ähli märekäň içinden geçip öz ýoly bilen gidiberdi. Şeýlelik bilen ol Galileýadaky Kapernaum şäherine baryp ýetdi. Rim baswalçylarynyň zulmy hemme wagtdakydan güýçli. Şoň üçin adamlar Taňryň ýalkaýjysynyň gelip özlerini zulümden azad etmegine garaşýadylar. Esselamu aleykum. Wa aleykum esselam mollum. Aýk men götererim Kasimo. Göterer. Näme ol bizden gitmegi ony dugdymy? Bir zaday. Bize näme döňürse bir zaday. Bir de öwre. Erik bakma. Bir sapar iki tane adam ibadete geldi. Birisi dinlar adam diye beylekti bolsa, talgıt yığınayıcı diye, dinlar adam bir kıra çekilip, ey Hudaý, men sana minnetdar, men kıskanç däl, bir näçeler ýaly aýalyma biýgupalygym edemok. Sebäbi men şu talgıt yığınayıcı ýalylar. Hep kede gagdym mekliýär. Şu gündümiň ondan birini sana berýänni ibadet etmäge başlady. Talgıt yığınayıcı bolsa diňe ýüzüni sallap, ey Hudaý, men günäkär, rehmin gelsin diýip döşnürdi durdy. Men size aýdyn. Olar ibadethanadan gidenlerine dinler adam däle talgıt yığınayıcı Hudaýa wepal bolup çykdy. Çünkü kim özüni ulumsuz tutsa ol kiçeldiljekdir. Kim özüni kiçi tutsa ol ululdyljekdir. Hani o doğrağı yüzeliň suňçuň ýerine. Şo ýerde toruňyzy taşlap görüň. Ay mollum biz uzun gizilap fermenlik ýöne tormada ýekeje balygym düşmedi.
Yöneten hayiş etsen, torumu taşlayar. Yaku, yar. Yaku, ayaklarını berik getirin. Bağırttan çıkarmaya konuya gelin, Sidra. Edil işim köp wagty tutdular. Besedelik, şu yeterlik bu. Berip. Ey Hudaý günemet. Men günä iş etdim. Korkma. Inna adamlar mesul bolarsyň. Men ýanyma gelip, sözlenme kulak asyň, kalbyňyz ynjalar. Anan ýan bolsaňyz Hudaýy gözläp, o ýanyňyzda oňa taqdim edin. Näletkerde goý pälinden gaýsyn. Kanuny bodyan erwet niyetinden näntin hem Taňra taqdim etsin. Çünki ol ähli günäleri geçýändir. Onsoň siziň kalbyňyz rahatlanır. Hem salamatlykda ýaşardyr. Gelye, anhaun, Ferit. İsa, yalvaryan men gydym halas et. Oňa resmin insin. Oyan 12 ýaşady. Ne mutha ölüp barýar. Kömek et, yalvaryan, kömek et. Ýaýyr. Ulak atdyýdyň öldü. Ýalwaran peýdasy ýok. Mugallim adar berme. Korkma sen ýöne anan. O ýene de diýerler. Ağlama. Bıgıyz ölmänler diňe uklapdyr. Beyzem. Tur. Munnaharla. Onun berdine molunu hiç kim aytma. Şondan köp wagt geçmäke İsa aleyhissalamy Matweylew duş geldi. Ol şäher derweziniň agzyna gömür kakygyny ýady. Men girme düş.
Onsoň İsa wada etmek üçin baýrlyga çykdy. Şo ýerde giýjesini wada edip geçirdi. Ertesi gün ýerden bolsa ol apostollar dip at beren 12 san şagirdi bilen salamlaşdy. Simon olaňa Piotrym diýe. Oňdogany Andrei. Jakub. Johan. Filip. Bartholomew. Matvey. Hem de Fama. Alfeýiň ogly Jakub. Simon, oňa Zelatan diýerler. Jakubyň dogany Ýuda. Hem de Ýuda Iskariot, o soňra İsa dönüklik eder. Diýwanalar tez bagtly. Çünkü bütün dünýä sizinki. Ağaçlar tez bagtly çünkü karnyňyz doýurarsyňyz. Ağlayanlar tez bagtly çünkü tez gülersiňiz. Sizi ýigrenseler, nälet deseler, özüňizi bagtly tasap ediň. Hemmesi insan ogul sebäp bildir. Egerde şeýle bolsa gaýtam sizi şoň şahatlanyň. Asmanyny siziň syýlaňyz uly bor. Çünkü peýgamberler bilen atalar şeý dipdirler. On 17, 17, 18, 18, 19, 20. 20. Ine menne barşy? Menne barşy diýdiň näme? Kim baý bolsa dat günne. Siz görjeňizi gördüňiz. Ay, o baý bolmak isleýän ok. Bu bir kem hakky. Bugün kugulýänler dat günüňizde. Çünkü bahmaglardyňyz. Sizi barşa çykarsalar dat günüňizde. Çünkü galyp peýgamberleň atalar da şeý dipdirler. Ýöne kim kulak asýan bolsa, meniň o öz düşmanyň söý diýer. Seni ýigrenýänden günäsini geç. Näletlenleri işin oň bolsunny. Bugünüňe degenler üçin doga oku. Eger bir duluň ursalar, beýle kiň tut. Ýa-da teň eňiňdäki doganyň alsalar, oňa köýnüňim çykaryp ber. Dileýänleri hemişe sadaka ber. Bir zadyň eliňden alsalar, onu ýyzyna ber diýme. Özüňi näme diýen bolsaň, keseklere de şon et. Egerde diňe özüň töýýänler töýýän bolsaň, näme üçin Hudaýdan şepagaty garaşýar? Diňe özüňe ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaň, näme üçin minnetdarlyk garaşýar? Onu günälerim şeý diýerler. Näme üçin o zenan elini öwrýär? Oň bilen gürleşme, oň ne hakkı var? Ýigrenji. Yok.
Düşmanlarına yağışılık edin. Hemişe karıdı verin. Ulu siyliği münasip borsunuz. Tezi Tanrı'nın tövgüsünü kazanarsınız. Çün kol kadir bilmezlere de ızgıysızlara da den derecede erehimli. Sizem Tanrı'nın erehimli yâlı erehimli olun. Bizi halas et İsa. Kişini yazgırman, özünüzem yazgırılmarsınız. Näletlemen. Özünüzem näletlenmersiniz. Bağışlan. Sizem bağışlarlar. Bize yol görköz İsa. Näme bersen şolom qaydyp gelir. Çünkü hemmesiň özüňe baglydyr. Kör adam körü yol görkezip bilermi? Şokörlüň ikisem bir çukury kılaymazmy? Sen hem çün ketekiň tehelçe aýbyny görüp özüňdäki ulaýbam göreňok. Halifamız bize yol görköz. Bizim bilen bol Tanrım. Seni doğranene bağıtlene halifamı. Has dogurdy Hudaýyň kelamyna kulak atýanlar, şoňa uýýanlar bagtlylar. Men şonu bilmek isleýän. Seň pikiriňçe näme ol? İsa mätimi? Şu takwa adam İsa'ny öýüne nahara çağırdy. İsa da oň öýüne gelip hojaýynyň ýanyna oturdy. Han çağılır barın. Eşitdiniz mi? Barın oyna. Barın. Olar baran yerinde yakınsızlık ediyorlar. Şeyler mi? Olayar bir yerde näme işleýär? Ne bileyim o? Vay hal näme diýär? Eger bir hakykatdan da peýgamber bolsa özüni ellegir ýana ýalyň nähil aýallygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men kimdigini bilýän Simeon. Äder bolsa maň kulak as. İki tane adam birine bergeli bolupdyr. Biri 500 dinary beýlekde bolsa 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmendirler. Algyly ikisiniň bergisini geçipdir. Şolon haýson has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa, Dogry aýdy. Görýärmi şunu? Men sen öýüňe geldim. Sen bola aýagymy ýuwmaga da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen süpürdi. Sen başda meni öpmedin. Ine görýärmi? Baýal bolsa men aýaklamy potýar. Elime çalmak üçin maňa ýag bermedin. Baýal bolup men aýaklamy müşk çalyp okulady. Men şeýle diýen. On görkeden belen sevgisi ähli günälerini geçilenini tatbikleýär. Kimin günäsi az geçilse, on sevgisi mazır. Sen günälen geçildi. Anam seni halas etti. Barıt et. Men... Şeýdip İsa ýurt gezip sapal durmuş barada hoş habar wagt edip köp ýerler aýlandy. Oň ýanyna bolsa 12 tane apostol şägirdi, hemde bet kılyklardan saplanan aýallar Maria, oňa Magdalena diýerler. Irodun köşküne kulluk edýän Huzanyň aýaly Ýanna, hemde Suzanna bardy.
Eret padşanyň öz insiniň aýalyny öýlenenini ýazgaryn üçin padşa ýoğan çokunurjyny zindana taşlapdy. Näme? Biz Naýyn şäheriniň derwedetine ýetemizde göýlekçiler geçip barýan eken. Jaýlama galyp barýanlary bir dul aýalyň ýeki ogly eken. İsa onu görüp, rehimini de tabyda elinde girip, ýaş ýigit men saňa ýüzlenýän, tur diýdi. Ondan ölen ýigit canlandy. Şeýdip İsa onu enesine gowşurdy. Sen ondan sonra biziň hemmemizin garaşýanymyz senmidi? Ýa-da başga bir dünýä inmelimidi? Halipamın. Halipamın. Bizi Yohan sorandy berdi. Siz biziň şo garaşýanymyzmy? Ya başga bir dünýä inmelimi? Bardaňa göreneşdenden gurrunmer. Körler görýärler, maýyplar ýörýärler. Maňa sygynýanyň hemmesi bagtly. Ayşe diýen, meni galdyrsana. Meni ýeňiňe minni. Gelmin, inni görýärmi? Indi men İsany görýän. Bir daýhan ekin ekmegi meýdana çykýar. Oň taşlan tokumlaryň bir näçesi ýoluň üstüne çiýe, on batalyalar guşlar çokýar. Bir näçe tokum daşyň üstüne düşýär. Olar gögörýär, ýöne suw ýetmän gurýar tokumnyň käberleri. Qara tikeniň üstüne düşýär. Gögörünni olaram tiken mowquru diýär. Emma bereketli toprağa düşenleri ösýär. O hasil berýär. Käbir başlar 100 zaneden getirýär. Halipam, näme üçin sen hemişe mysal getirip berdiň berýär? Size älemiň sirlerini düşünmek Hudaý tarapyn berilipdir. Başgalarına ol mysallar tülen ýetýär. Diýmek olar seretler de görmeýärler, eşitler de düşünmeýärler. Ene şo mysalyň manysy. Biddäne Taňryň kelamy. Ýoluň üstüne düşen dänler olar şol eşdýänler. Emma şeytan inanmasınlar, hem halas bolmasınlar diýip Hudaýyň kelamyny olan kalbyndan alyp gidýär. Daşyň üstüne düşen tokumlar bolsa kelamy eşdýänler hem onu kabul edýänler. Ýöne olan kökü ýokdur. Olan ynamyzak bolmaýar. Wagty gelende olar adýarlar, hem gaçyp galýarlar. Qara tikeniň üstüne düşen däneler olar şo eşdýänler, ýöne olar şu durmuşyň aladalary basýar. Olaram hatil vermeýär. Bereketli toprağa düşenler, Taňryň kelamyny eşdýänler hem de onu öz kalbyna saklayanlar. Olar çydamyl durup hatil berýärler. Hiç bir adam şemiyek onu batırmaz. Ya da onu gizlemez. İçeri girýänler ışık görür ýaly. Hemişe şemdan oturdur. Çünkü ayan bolmajak hiç bir gizlin sır ýokdur. Hem de mälim bolmajak hiç bir pynhan zat ýokdur. Şoň üçin hem ünsür gulagasyn. Kimiň ruhy baý bolsa ol ýene de artar. Kimde bolmasa oň özüne bardyr öýtüp berenem elinden gider. Oğlum, ejem bilen dogonlaryň taňa köçede garaşdyrlar. Görüşmek isleýärler. Men ejem hem dogonlam Taňryň kelamyny eşdýänler, hem sagynýanlardyr.
Bir gezek İsa yaranlar bilen qaýykda ýüzüp barýaka, olary gelin kölüň beýlek kenaryna geçeliň diýär. Şonu ýüzüp barýakalar İsa uklapdyr. Halifa! Halifa! İsa! Oğlum bir kelak bolýar. Onlar beni gark edýär. Kim beni gark bolur? Beni halat et, Halifa! Biz halat bolduk. Hani sizin anamınız? Onsoň olar Galileýaň garşysynda ýerleşen Gadarinliň ýurduna gelip düşdiler. İsa, kudraty güýçli Taňryň perdenini menden nämisleýän? Haýyş edýän, meni horlama. Sen adyň näme? Legion. Sana ýalwarýar. Bizi deňize gark etme. Bizi şu taýdaky doňuzlaryň arasyny ber. Onsoň arwahlar adamdan aýrylyp doňuzlara geçdiler. Gidin şu yerden. Sen zady oy. Yok bol şu yerden. Hemmeňiz yok bolun. Yok bolun. Yok bolun. Sen nira gitseň menen sen bilen giderin. Sen bilen gitmäge ruhsat et. Bar öňüde. Hudaýyň göz görkezini gurrunmer. İsa hem şagirdleri birler taşlap Vifsaýy ugrady. Ýöne bolup geçen waka barada ören köp adam eşitip oň ýyzyna düşdiler. Akşam olaylarını bolsa Simon şeýle diýdi. Mollum,
adamları goýber. Özlerini pena hemde bir döwüm çörek tapar ýaly. Goýulur töwerekdäki owalara gitsinler. Bir çöllük ahyry. Sizin özüňiz bularny harlarsyňyz. Ýöne bizde barjady 5 tan çörek bilen 2 tany balyk da. Ey beyik Tanrym! Bütün alemin hükümdari! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Allah'ın ya. Halk meni kim hazap edýär? Sana iyan şokundurcu diýerler. Sana iliyan öz diýenem bar. Üçüncüler seni täzeden dirilip dünýä inen kadymy peýgamber hazap edýärler. Sizin özüňiz meni kimdir öýdýäňiz? Sen İsa'nın özü, sen Tanrı'nın nefesi oğulsun. Siz bu barada sesiňizi çykarma. Hudaýyň perdendi horluk görür hemde inkar ediler. Onu öldürler. Emma 3 günden soň ol täzeden diýerler. Hani kimmeň bile gidýär? Men sen bilen gidýän halipam. Ýöne ilk bilen maňa maşgalan bilen hoşlaşmagy ruhsat et. Egerde yer türmäge başlap häliçinde ýydyňa garanjaklajak bolsaň sapaly mekana senen peýda bolmaz. Men ýedime ýerjek her bir adam öz hakda pikir etmelidir. Öz takdirini boyun bolup hemişe men ýedime bile gitmelidir. Çünkü kim janyny gorajak bolsa olany ýitirer. Men hatirama janyny bagş etse olany halas eder. Öz janyň pida edip bütün dünýäň eýesi bolmakdan ne peýda? Eger kimdir bir meňe öwtlemen kär etse, haçanna Tanryň nepes ogly gudraty beslenip gelenne, o da şonu inkar eder. Men size aýtsam, siziň araňyzda heniz dirika Tanryň sapaly durmuşyny görjekleri bar. Soňra İsa öz ýany bilen ýogany Ýakup hem Piotr alyp ibadet etmek üçin dağa çykdy.
ol ibadet edip durka 100 keşfiyet gödi. Geyimler appak bolup nur saçıp başladı. Birdenem Peygamberler Musa bilen İlyas peýda bolup İsa'nın ýakyn wagty öljegini hemde Ýerusalimde nämelen boljakdy barda gurrun berdiler. Tanrı'nın buyruğunu bir caydır. Sen Yerusalim'de ölürsün. Dağdan nüşkelýä käler Piotr İsa yüzlenni. Mollum. Biziň hemmemizin şu ýerde bolanymyz gaty gowy. Biz üçden çatmadyk ya. Bir sen üçin. Şo wagt bir bölek bulut peýda boldy hemde olaň üstünden nur saçdy. Haçynna asmandan ýenen uwaz bulutlar göwsüp, "Şu men eziz perdendimdir. Näme diýse kulagasyň" diýenne şägirtler ör gökden geldiler. Muallim, yalvaryan oğluma kömek et. Haýyş etýän, oňa kömek et. O men ýalňyz oğlum ahry. Sen şägirtlerden oňa kömek edin diýip ýalbardym. Ýöne olar kömek edip bilmediler. Ahlaksyz azgyn nesiller. Men näçe wagtlar siziň araňyzda bolup çydak gederin. Hani getir oğlum. Yarasam bitti. Giň yüreğimeli. Ýanyň öz şägirtlerini öwredişi ýaly bize de ibadet etmegi öwret. Ibadet da şey diýerdiler. Ey kudrety güýçli atamyz, bütün älemiň hökümdary. Sen adyňa keramat. Sen bizi halat etjek günüňe garaşýas. Sen asmandaky erkeslegiň ýeriň ýüzüne de ýaýrasyň. Biziň günnelik yrkymyzy her gün ýetirip dur. Hemde biziň gürälemede bagyşla. Bizim özümize bergiler bagyşlaýas. Azdyrma adana da duçar etme. Dilek edin, dileňiz hatyl bolar. Gözlän, gözlän tapar. Kapy kakyn siziň üçin kapy açylar. Çünki her bir dilekçe berilýändir. Hem de gözlýäne tapylýandyr. Kim kapyny kaksa şoň üçin kapy açylar. Heydi atasy öýde oğlun ol balyk dilese ýylan merip bilermi? Ýa-da ýumurtga dilese. Oň ýerine içýän merip bilermi? Eger de siz gaharly wagtyňyzda da çağalary rehmet diýen bolsaňyz,
Onu kudreti güýçli, özüne yüz tutanlara şökman keramatly ruhun tiňdirer. Şo sebäpli men size aýdýar. Ýaşamak üçin näme emelliginiň, ýeginiňizde näme geýmelliginiň aladasyny etmeň. Çünki ýaşaýyş imitden derurdur. Beden bolsa geýimden. Siz kargalara seredin. Olar ekenoklarım, kalla saklayan zaylarım yok, kallalarım. Sonra da Huday olan ırtını yetiriye. Sizin şo işlerde näme artykmaçlygyňyz bar? Sizin haýty beriňiz öte ünnip, adajykda bolsa boýuňyzy ötürüp biljek. Täl adam başarmayan bolsaňyz, näme üçin başga datlaň aladasyny diýäňiz? Ene şuguller alyp görüň. Bulaň ötüşine tiýnedim. Bular zähmet çeken oklar ýüpegren oklar. Hatda şöhrat dünýä ýaýran Süleyman paşada şulaň käbirlerçe geýinmändir. Egerde Hudaý erteti ojaga taslanjak meýdana gotlary şeýle geýindirýän bolsa, sizi geýindirmeňem bir alaçyny tapar. Bet gumandar. Biziň ynamyz artdyr. Siziň ynamyz daryň däne ýaly bolsa. Sizi mene şu daragda Ýödüň köklüň bilen goparda deňde geç diýýäňiz, olam siziň deňiz etýär. Şonu günah işler etmek size meyil dörer. Yöne adığınlığa yürüyenin dağıt gününe. Onşun azık sağan azır yanını görününden qoğuton boynunu degirmenin asına atıp, düyüpsiz deriye taşlan qoğudur. Tanrı'nın sapal durmuş nämemeňdi. Ene o şeyle. Adam darin dänesini alıp meydanını ekiye. Däne göğür daraq däl ulolya. Oň şakalarını kuşlar högürt gölýär. Men düşünemok, o näme görürüň medýä? Sen näme üçin halgyk ýygnaýanlar, hemem şoňa meňdeş ziviller bilen ýyp içýän. Taga adamlar tebebe mätäşdir. Diňe nätaglar mätäşdir. Men biri takwa adamlar tawba etmäge çagyramok. Men adaşanlar ýola saljak bolýar. Bize Tanrı'nın sapalırım şu vardı kurrumu, o yerde näme bar? Korkmaň ýaş ötürümdir. Çünki Hudaý size sapaly durmuşy merhemet etdi. Goş golumyň satynda pulny gedaýlara paýlaň. Özüňde bir torba etiniň. Şeýdip asmanyny özüňde ebedi tükünmeýän hadyna gazanarsyňyz. O torba ogrum olaýlaşmaz. Onu güýe diýmez. Onuň hadyna nerede bolsa ýürüňizem şo ýerde bolar. Sen zenan öz keselimden kutulýasyň. Eredin, görün, bu kuturly. Odrat, odrat. Şöhrat, Hudaýa şükür. 18 ýyllap gördüm. Tanrym seni bela beterlerden gorudy. Ede işlemek üçin 6 gün berildi. Diýmek derdiňizden utulmak üçin şo günden birine gelin. Ýöne şemme günnäl. Siz 204. Siz näme şenmegini eşekleňizi ýa-da öküzleňizi suwa ýakmaga gitmeýäňizmi? Ene şu pakirin şeytan 18 ýyllap dilini büküp goýupdyr. Näme muny keseline şenmegini halat etmellämi?
Keremli halipa. Bak sapal durmuşum nasip olmak için min nem etmek. Nem için bana keremilliye. Hiç kim keremillerler, dine Huday keremil. Sen şovutları bileyim. Zana işler etme. Öldürme, oğurlama, yalana sayatlık etme. Göz enen atağın format koy. Men yaşlığımdan başlap şol öğütleri dol berca edin. Sen yine vardat etmeli, bardatlan gedaylara paylar. Sonra asmanna sen hadinan mor. Ine onsan gelli, men idima düşüver. Yönü biz sevdegarlere, özümüzden bağırlı adamlar. Bağırlı adamlar tapal durmuşa geçmegi ne hil kıyın görüyorlar. Bağırlığın tapal durmuşa geçenden, düyen ingen özünden geçen ansattır. Onu kim tapal durmuşa geçip biler? Adamın vasarmayan zatını Huday vasaryanlar. Şol Tanrı'nın sapal durmuş diyenin, nerede? Tanrı'nın sapal durmuşu göze görünenlerdir. Hiç kim seret, ana ollimez. Çünkü sapal durmuş, her bir adamın öz kalbındadır. Şeyde bir günler gelir. Tanrı'nın nepede oğlunun görün onların yakacakın görmeye öğüt edersiniz. Yönü yıllarımın asmanın bir ucuna yalpırlap, beylek ucuna yetenini görüp bilmeyişiniz yani onam görüp bilmersiniz. İnsan bu dünyada kömrüm son gel var. Emma onu ilk azap çekmek, adamın onun güde vurmağın mağlayına yatlanlar. Zemin, asman sumat bolsa da Hudaýyň kanuny sehelçede üýt gömez. Köp peygamberler hem paşalar sizi görünen zatlar görmek istediler, ýöne görüp bilmediler. Eşdýäni eşitmek istediler, ýöne eşitmediler. Biz näme etmeli? Tewratda näme diýilýär? Sen oňa näme düşünýän? Kudraty güýçli Tanrıny çyn ýürekden söý. Bütün janyň teniň bilen, bütün gujur gaýratyň bilen, akyl paýhatyň bilen söý. Hemde ýakyn ýadyny özüň şöger. Enkak, şeýle de ýaşamaly. Men yakynym kim bolmaly? Elbetde şol etkerler edel. Akiyasir kim? Bir adam Yerusalimden Yerihona barýan eken. Garakçylar onu yaralap, on giyimlerini tıpırıp özünem ölüm haline taşlap gidipdirler. Onun şo ýoly bilen bir ruhany geçip barýan eken. Ol şol adam görüpdir, ýöne duşundan geçip gidiberipdir. Şo ýoldan awadathana gullukçysy Levitem geçip barýan eken. Olum yatan adam görüpdir-de geçiberipdir. Emma bir Samariýaly yatan adamyň ýanyna barypdyr. Oňa erehminip ýüregi awapdyr. Samariýaly o biçara kömek edýär. Onu eşege mindirip mihmanhana alyp gelýär. Şo ýerde udyn gije oň aladasyny edýär. Gidenni bolsa şo Samariýaly mihmanhanaň eýetine 2 dinariýa berýär. Hemem yarala seretmegi tapşyrýar. Men dolanyp gelemde bolsa sen ähli çykdyjylygyny tölerni ýa. Garakçylardan eziýet çeken adama şol üçüniň haýsysy ýakyn hökmüni dogry hereket edipdir. Şolaňa rahmeten adam. Sizem şeydin. Gecicik çağıları men ýanyma goý berin, goý gelsinler. Taňryň sapal durmuş şeýledir. Men hakykat beýan edýär. Kim sapal durmuşa gecicik çağı ýaly ynanmasa olaňa ýetip bilmez. Ýöne kim maňa çağaňdan şeýaly ynansa, oň meni bereni de ynanlygydyr. Siziň araňyzda iň kiçiňiz diýmek iň ulýyňyz bolup çykýar. Hey, bu ýerde näme bolýar? Nazaretli İsa ýaňçy duşumyzdan geçip gitdi. İsa! İsa!
esmin gelsin, bana kömek et. Sen menden näme isleýän? Gözümün açılmagyny isleýän. Gözüň açyldy. Sen anamyň ten gözüň açdy. Men görýän. Men ýagty jahany görýän. Men görýän. Şeýlelik bilen İsa Ýerusalemi gurady. O nira barsa ýoluny uly bäreke garşalýady. Adamlar ondan halas bolmagyň ýoluny salyp bermegi, tapal durmuş barada köprek gurrun mermegini soraýadylar. Bu adam hakyky peýgamber, kudratly güýçli, merhemetli, meni halas et. Ey kudratly güýçli, meni halas et. Ey kudratly güýçli, sana salawat. Bize hak ýol görkezip ey kudratly güýçli. Onu garşy alýan halk İsany eýýäm öz halifasy hemde hökümdar hökmüni kabul edýärdi. Ýerhonuna bir salgyt ýygnaýjy bardy. Oň aty Zakkeýdi. O salgyt ýygnaýjy. Üçti birak Zakkey. Şuň men teň öýüne barmakdy. Men öýme? Kimiň öýüne gitmek isleýär? Zakiy İsa'ny nerden tanýapar? Oh, yes. Ulug Hasan. Men öz ähli walymyň ýaryny 7 aýlara berjek. Egerde kimdir biriniň göwünde degen bolsam, men oňa 4 eti köp dilerdim. Hiç inanır ya. Kalıt yoluncu, Yunan kalıtlarının iyiliğine paylaşıp yörünü asla ananı mı? O gördün zaten. Bugün şöyle Tanrı'nın nazar düştü. Çünkü bir de Ibrahim'in neslinden. Yalkayıcı ağlaşanları yola salmaya geldi. Ulug Hasan. Biz Yerusalim'e gideriz. Şo yerde Tanrı'nın perdendi baradaky welilik bilen aýdylan sözler berjay bolar. O but paradlan eline berler. Oň üstünden gülerler. Matkaralarny we biýabra ýeterler. Onu ýenjerler hem öldürürler. Emma üçlenji güni o diriler. Insanyň günälerini ýuwmak üçin öldüriljegini bilýänem bolsa, İsa Ýerusalime tarap ýola düşdi. Ýolly oň baran ýerine onu adamlar garşalýady. Hem merde oň gelmegini begenýärdiler. Oňa özleriniň hökümdary diýärdiler. Şähertlerini tapşyr, goýalar seslerini kessinler. Eger dolar seslerini kesseler, olan gereğine dağışlarım gıyırıp başlar. Haçan İsa Ýerusalime goly gelip şähere göz düşenne,
Oňa haýpy gelip ağlady. Eger de sen paragat durmuşyňy nämen gorýandy bir bilsedim, ýön ol sen gödüňe görnenok. Şeýle bir günler başyňa düşür. Sen düşmanyň daşyňa garymlar bilen kurşap alarlar, ondan olar seni tozdurarlar. Çağalara seni qararlar. Seni yıkan yumran ederler. Hemmeten men seni haçan görmäge geljegimi bilmäniň üçindir. Şoğunlar Yerusalimdäki mukaddes ibadathana, Hudaýy ibadet edilýän ýere meňdemän jygyllyk bazaryna meňdädi. Yerde en mühim ibadet edildi yazıptır. Siz o zaman karakçılığın mekanına uğrup değil. Ol men mahallemi kovalya. Tutun onu. Käbir ruhanlyň arasyna İsa garşy çykyşlar artyp başlady. Sebäp halkyň öz hökümdar diýip ikrar edýärdi. Köp adamlaryň diýen hökümdar diýip gılan etip börenlerini eşitdim. Hökümdar? Gedaýlaň, ugurlaň, jelepliň hökümdary. Oňa meňe de şir köp görünür. Olar gelýärler de men hökümdardyryn diýärler de ýetik diýärler. Ýalňyş pikir ananmaň. Oňa ýyna ýerýänler barha köp belýär. Adamlar oňa anýalar. Oň hökümdardygynydan anýalar. Men size öňünden duýdurýan. Bu düzgünlik häziriň özüne betedilmese, özüňiz jogap bererdiňiz. Oňaýdan hak. Şo Galileýala dikdime wagt boldy. İsa 200 ruhanlary olaň kalp taýlymatyny barha köp paş edýärdi. Barha köp adamym oň ýüzüne ýerýärdi. Ýön ol şol bir wagtda düşmanlaryny möçüp durýardy. Bir sapar İsa ibadathanada bir garyp dul aýalyň 2 sany gara şaýyny sadaka berenini gördi. Bu katar ahiri. Äme köprek berip bilen okmy? Men size aýdaýyn. Bu garyp aýal hemmelerden köp berdi. Çünkü beýlekleň hemmesi diňe özlerinin artykmasyny Hudaýa sadaka berdiler. Aýal bolsa, garyp bolansoň özüniň ýejen sadaka berdi. Bize jogap ber. Sen beýle gurrun etmäge hakyň barmy? Kim saňa ýytyar berdi? Belki men soragma jogap ber. Aýdyň ýany çokundurmagy ýytyar beren Hudaý me adam. Biz näme diýdik gök? Egerde biz Hudaý diýsek, onu näme üçin siz ýywanyň anmadyňyz ýer? Egerde biz adam diýsek, bütün halk bizi daşlap öldürer. Çünkü olar üýanyň peýgamberden ananýarlar. Oňa kimiň ýytyar berenini biz bilemzok. Oňňaly bolsa kimiň ýytyar berenini men size aýtman. Bir ýedek bir adam üdüme kepdir. Hem don kärenetine beripdir de, köp gatlyk öýünden çykyp gidipdir. Hasıl ýygyna mol wagty gelende bolsa, ol öz paýyny almak üçin gulny beripdir. Emma kärenetçiler oğlu ýenjip,
Hiç saat bermän ýygyna boş gaýtardylar. Ol ikinji gulny beripdir. Ýöne käreneçler ona menjepdirler. Maskaralapdyrlar hem de hiç saat bermän ýygyna gowupdyrlar. Ondan ol üçüncü gulny beripdir. Emma käreneçler ona menjip yaralap gowupdyrlar. Şonu üdümü ýeti ödüne men nästemkä? Men gowurýan oglumy bereyim. Mundan aw tontalar gerek diýipdir. Emma käreneçler onu görüp özlerini bu hojaýynyň ogly. Biz onu öldür. Şonu üdümli haýat bir de miras kalır diýipdirler. Aydyber. Aydyber. Olar onu üdümli haýatdan çykaryp öldüripdirler. Ondan hojaýyny şo käreneçler bilen näme etmek galýar? O da gelip şol adamlar öldürür hem de üdümli haýatyny başgalara berer. Şeýle bolsa bir hekayet näme aňlatýar? Guruluşçylyk gerekmez diýip taşlandaşy gaty gerekli bolup çykdy. Kimde-kim şo daşyň üstüne ýykylsa kül öwren bolar. Egerde daş biriniň üstüne gaçsa, ol onu mınjıradar. Mollum, öwrüdýän zatlaryň hakykatdygyny bilýär. Senin ne hil adamdygyny seretmän, kimmeleri dogry ýola gönükdirmäge çalışýanyny bilýär. Sen bize aýt, Rim imperatoryna salgy tölemek biziň üçin kanunmy ýa-da ýok? Janap, o seni sözüňde tutjak bolýar. Ana maňa bir kümüşdeňe beriň. Şoň ýüzünde kimiň suraty bile ady bar? Keserin. Keserin kabolsa, Keserin kiň barny kesara. Hudaýyň kyny, Hudaýa beriň. Indi sen näme jogap berersiň? Dusuz çörek bayram goýulýardy. Onu Pasxa da diýerler. İsa Piotr bilen Ýohanny Pasxa naharyny taýýarlamagy berdi. Ejer çekip başlamakam siziň bile Pasxa naharyny ýetim geldi. Men size aýtaýyn. Soňra men oňa Taňryň sapal durmuşy bir jaý bolýança elim tegirip bilmen. Bize üdümüň meýwesini merhemet eden, ey Taňrym, biz sana minnetdardyrys. Alyň hemmesini özüňiz paýlaşyň. Men size aýtaýyn, tä bagtly durmuşa ýetýänçek özümiň suwunyny datyp bilmen. Bize yiyecek çörüğümüzü bağışlan. Kudreti güçlü Hudaý. Biz sana minnetdardyrys. Biz hiç sebepli hainlik bile satılyan men bedenim. Şu hainlik amala aşırlarını meni ýatlardyňyz. Şüküýet edäki täze ögütdiňen men ganym. O siziň üçin nöküler. Ene de maňa dönüklük edýäniň eli ýanymda, şu supraň başynda. Näme de bolsa insan ol Hudaýyň buýruny ýoly bile barýar. Ýöne şoňa dönüklük edýäniň dat günni. Bolup bilmez. O bolup bilmez. O boljak zat däl. Dönüň adyny aýt hökümdar.
Tezin ýaşalygyňyzy birden ýaşykça urulsa. Başlygym gullukça urulsa. Şonna kim bolýar? Şonna har ýylan topraq maşyna gyşarp ýatanmy? Ýa-da oňa hyzmat edýän? Elbetde topraq maşyna gyşarp ýatan. Ýöne men siziň araňyzda diňe hyzmatkar hökmünde. Men ähli görün görgüleme sizem gördüňiz. Şoň üçin men size atamyň maňa wesiýet eden dünýäsini wesiýet edýän. Bu dünýäde siz men toprağyň maşynyna iyi biçerdiňiz. Hem de tagtda oturup Israýlyň 10 karka neslini ýazgararsyňyz. Onun aramızda dönük yok da. Simon, saklan. Dayğanyň buğdoy harpyndan saýlaşýaly, şeytan siziň hem ýagşyny ýamandan saýlap bilişiňiz synyýa. Emma men sen anamyň kemelmez ýaly, hem de sen dogry ýola düşüp, yaranyňy da ynandyrasyň diýip awadat etdim. Kudrety güýçli. Sen bilen dynanyda ölüme de gitmäge men taýýar. Kulak as Piotr. Horoz bir gedek gaýgyrýansa sen men tanymanyňa 3 gedek andy çerdiň. Men size aýakapy torbasy diýberemde ýetmeýän zatyňyz barmy? Ýokdy, hemme zat ýetýärdi. Şu günden başlap kimde halta bilen torba bar bolsa götürdün. Kimde pıçak bolmasa geymin satyp alsın. Men size aýdýan. Kitapda ol hatda garakçylyň hataryna da goşulypdy diýilip ýazylypdyr. Men hakda näme ýazylan bolsa bary bir jaý bolýar. Teret, ynha iki tane bıçağı var odurdu güçlü. Şolar yeterlikdir. Şoň bilen bir wagtda İsa'dan diýilmeň külkülüne düşen ruhani ýaşullar ýygnandylar. Şol aralykda şeytan İsa'nyň 12 aranlarynyň biri Ýuda Iskariyotyň kalbyna simildi. Öýüňizi azartmajak bolsaňyz awadat ediň. Ýuda Iskariyot İsa'ny bary ýok 30 sany kümüş teňe satdy. İsa insanyň günäleri üçin özüniň ölüminiň goýulýany bilýärdi. Onsoň ol wadat etmäge başlady. Ey atam. Eger de sen bazawy. Men duşumdan geçirmek merhemet etdim. Ýönür men ıhtiyarımda değil. Näme sen öz erkimde. Şo pursatda İsa'nyň ruhuny götürmek üçin asmandan bir perişte indi. İsa gara dere batypdy. Oň derler ullukan kan damçalar ýaly ýere damýady. Näme uklap ýatyrsyňyz? Turun. Hiç kim size ağdırmadı ýaly awadat ediň.
Yuda. Böyle ahlaklı piyangolu men tatyan mırayma. İfa, biz onu bıçaklalı mı? Onu häzirin özünde tutsak edin. Şu da yeterliktir. Kuturat. Qarakçı tutmağa gelen ýaly eliňiz kılıçly mene gitmäge geldiňizmi? Men her gün siz bile awadathanada bolýardym, şonda maňa el galdyraň dokduňuz. Inni siziň günüňiz geldi. Qara güýçler höküm sürge. Tutsak edin. Yetewan oğlum. Eskerler onu köşkat dediler. Ondan onun üstünden gülmäge hem de maskaralamağa başladılar. Ha hökümdarını var. Ana ele hökümdarını. Sen halayt bize näme garaşýar? Bizi halas eder misiniz Kudrat Güýçli? Bizi halas eder misiniz? Eneşide İsan ýanyna di. Men onu asla görmesem näme? Men bile dronlaryny gördüm. Hormatly adama hormat bilen seretmek ýakymlydyr ha. Senem şodan bir ahry. Yok, o menler. Men muny İsan ýanyna görünme antam içeyin. Bir de Galileýden ahry. Ayrılsan ay. Men sen nämen gurrun diýeňem bilen mok? İsa gaňrylyp Piotra seretdi. Şonu Piotr İsaň özüne şuun horoz bir gezek gygyrýança sen meni tanamaýanyňy 3 gezek ant çerdiň diýeni ýadyna düşdi. Ey, Kudrat Güýçli, men günäkär. Men günämlet. Men ulu günä etdim. Tanrıym ýalbarýar. Men günämet. Sen öwütleňi inkar edenlerine de sen biziň ata-babalarymyzy bagşlaýadyň. Hatta sen gadaplananda da olary kırgına bermedin. Sen olur senin için hem öwüdüň için rahmet edin. Maňa sadyk kuluňyzy rahmet ey. Kudrat Güýçli. Inni seni kim urdu ha? Peygamber bolsaň bille. Inni sen kim urar? Haklanyň. Duruň diýär men size. Onu geňeşeltiň. Tor. Ruhanlyň ýol başçylary İsa'dan soragy üçin geňeşe ýygynandylar.
Bize ait. Sen şu ithamiyatı diýilýän mi? Men aýtsam, siz maňa ananmarsyňyz. Men sizden sorasamda siz maňa jogap bermersiňiz. Yöne inniden meýlek Taňryň perdendi gudraty güýçli Hudaýyň sag tarapynda oturar. Demek sen Hudaýyň perdendi de. O men şol. Beýdime kimniň ogtyýar? Bunaka. Oň näme diýeni biziň hemmämiz eşitdik. Biz onu Pilatyň ýanyna gider. Dogry, oňa jeda berme. Yer. Şeýlelik bilen İsa'ny Rim hökümdarlarynyň iň zalimi, müňlerçe adamyň haça çöýlenmeginiň sebäpkär bolan Ponti Pilatyň ýanyna alyp geldiler. Yer beýle iri gelip, siz menden näme isleýäňiz? Biz sen ýanyňa adamlarymyzy azyrýan alyp geldik. O bazarda ibadathanada gol-goluna çağırdy. Oňa näme jeda bermeli? Tostak etmeli. Oňa jeda bermek üçin men delil göremok, delil ýok. Onu ýazgarýanyň sebäbi, ol hemmeleri salgy tölemäň diýip wagt edýär. Hemme ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar? Sen Üýdeýanyň hökümdary? Özüň şey diýdin. Ol wagtyny Galileýede başladyn. Hannem şu ýere geldi. Galileýada? Näme ol Galileýalymy? Beýle bolsa, oýoň bilen İrod paşa meşgullansyn. İrod häzir Ýerusalimdedir, şeýledämi? İrodyň ýanyna ket. Hawa, sen özüňe kim dirinliydin? Onun ol sen şähertler diýerler kimler? Adamlar gudurat görkezýärmişiň diýerler. An maňa da bir gudurat görkez? Ey hökümdarym, ol hemmeleň başyna ile azyrýar. Ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar şümi? Edin ali edretlenler. Ona ceza vermeli. On Pilatyň ýanyna eltdi. Ol şoň sorýan ýeri. Ýönol, ölüm cezasyny berelýäli hiç bir etmiş etmändir. Men buyurýan, onu madalca ýenjip, howk goýbermeli.
Sen bayramçılık münasibetli bir adamı tutsowlukdan moşatmaly. Sen varavany azat et. Muňa bolsa jeda ber. Varavan azat et. Onu haça çüyle. Onu haça çüyle. Ten, onu yenjik. Sen ne bağırışan Pilat? Meşru İsa. Ol hiç kimi yamanlık edin oğlan. Onu kaldırın. Märeke bolsa İsany haça çöýlemek talap eden gazaply galmagalyny dowam edýärdi. Onsoň Pilat Varavany azat etdi. Şo ferman bilenem İsany haça çöýlemegi buyurdy. Geçmeye yol verin. Ayrılın. Çıkın beyler. Her taraf kıyımında diye. Kıyımında. Yolunuz olun. Ayrılın beyler. Ayrılın diye. Dur. Dur diye. Eytem. Adın ne Ben Simon, Kirineye'den. Eylek geç. Yükleri kediştirin. Eyvallasana. Aç şekerim. Yıkılmayı da. Hadi be. Düşman rektarga. Yıkılmayı da. Geçmeye yol verin. Çekelim. Bittin ağın ağlıyor. Kudreti güçlü. Anha al. İç. İç. Al iç kudreti güçlü. Yerusalim'in venanları. Men üçün ağlamak. Gözünüz hem çağalınız üçün ağlak. Egerde gök tarap bile şey dileyen günler gelen olsa, onu kuğurtu bile nehir var. Sana Huday kömek ettin. Biz senin için dua okar. Eyvallah. Teyze aklar. Tedra. Tedra. Ol. Eğer şunu yarayıp ol. Telefonlarına düş. Tedra. Tedra. Ol diye. Alma. Alma. Alma dene. Ol.
Gide kalmaň. Onu kaldırın. Kırtı belki de. İpleri koy verin. Atam ulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Öleri halat edýärdi. Anen ol özüni halat etdinna. Sen halat ýar bolsaň özüň halat et. Al düşdä şu ağaçdan. Hani sen öt kudretliň birini görken? Öňünden aýdylşaly İsa'ny iki sany garakçyň arasynda haça çöýlediler. Yüzlerçe ýyl mundan gölilik bilen aýdylşaly bar bir jaý bolýardy. Yönü koy geyim değil, tarlı geyim. Koyulur. Bunu yırtma. Bunu yırtma diyen. Koyulur yırtma. Gel bizzat söyle. Gel bizzat söyle. Hani hanım? Bizzat söyle. Gel buyurun. Sen kaçaktı. Sen ağıttı. Yerini sen bunu ne etmekçi? İsa'ň baş ucuny Ýüdeýanyň hökümdary diýen ýazgyny kakyp goýdular. Sen Ýüdeýanyň hökümdary bolsaň özüň halat et. Egerde sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu sen özüňem bizim halas et. Sen Hudaýdan gorkmaýanyň. Ol hem edilsen ki ali
Jeda hüküm edilipdir. Emma onun hiç kime eden yamanlığı yok. İsa sen öz sapali. Mekanına baranda meni atlığın. Sana söz veriyen. Sen şun men bilen cennete bararsın. Bugün örtanlardı. Birdenle günün öňüwarlap bütün yerin yüzüne tümlük ağırlaşdı. Hem bir agday 3 sagatlap dowam etdi. Yerusalim'in ibadathanasının kutusu orta arasından mevzulli. Atam. Men öz ruhumu sana tavsiyan. Yüzbaşı bu bolyan işler görün soň Hudaýa tagzim edip şeýlediydi. Ey Hudaý, günemet. Bir keramatlı adam eken. Ýaşullar geňeşiniň agzasy rehimli hem hakykatçyl, İsa garşy dilli uşagy gatnaşmadyk ýüze wagtly biri İsaň jesedini şemme ünneçini jaýlamagy Pilatdan ruhsat aldy. Günämizi öt. Biz Gudurety güýçliň jesedini uğradýar. Uğradı verin ýöne tiydirek. Ýörüň, eýýem şenme güni ýetip gelýär. Şemmäň ertesi günü ýerden aýallar özleriniň taýarlan hoşhoý esli melhemlerini alyp öwliýa geldiler. Olar gowruň agzyna goýulan daşyň ýerinden süýşürilenini gördüler. Barsalar, İsaň jesedi goýulan ýerine ýok eken. Siz canlyny öllüň arasyndan gözleýäňmi? O bir ýerde ýok, ol direlli.
Ol Henid Galileýede size aydın zatlar ýadyňyzdamy? Hudaýyň nepet ulu jinayetçilerin eline düşmelidir hemde haja süýlenmelidir. Üçüncü günü bolsa täzeden direlmelidir diýipdi. Ey tovo, gıvurun aklına akdaş düşürülüptür. Onsoň barıp görsök, Gudroty güýçliň jesedi. Ýok eken. Näme? İsaň jesedi ýok eken? Soňra bolsa günýär ýalpyllap. Iki sany perişte peýda boldy. Siz näme? Jan dini öllüň arasyndan gözleýäňiz diýdiler. Bu hakykat. Bizi ananaýyn. Bu hakykat. Gowuryň içi boşdy. O ýerde Gudroty güýçliň jesedi ýokdy. Piotr, sen bilen anay. Gudroty güýçli Isa iki sany şagirdine göründi. Olar bolsa tolgunşyp, beýleki şagirdlaryň ýanyna gaýdyp geldiler. Gudroty güýçli hakykatdan da direlipdir. Ol Simony hemmeleri aýtdypdyr. Ol bizim bilen ýoldanlar ýaka. Onu tanımadık. Çöregi dögön wagtynda bolyp biz onu tanadyk. Emausta, ol o ýerde näme işleýär? Salam adamlar. Siz näme gen görýäňiz? Onuň näme üçin şeýle pikirler kalbyňyzda ornaşýar? Men ellem maýaklamasy inedim. Maňa eliňizde görüp görüň şonu men. İsa dygmanyň artaňyz. Çünkü ruhda et bilesiň bolmaýar. Siz meni görýäňiz ahyry men aýdanlamyň hemmeti bir jaý boldy. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de könüliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçünçü gün ýene de direler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler. Bu olun günahları geçirir deyip yazılanlar bir jaý boldy. Siz on şaýady, sizi atamyň wagt eden uçmadyny bererin. Ýöne atmandan emir bolýança şäherde bolarsyňyz. Hudaý size garaşyk etsin. Maňa ýeriň we göýüň hökümdarlygy berdi. Enne bolsa barın ähli halklary atamyzyň oğlunyň hemde keramatly ruhyň hatyryna çokundurun. Olara men wesiýetleriň baryny bir jaý etmege öwredim. Ene menin ahirete sendi hemişe siziň bilen. Amin. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halasgäri bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan welillik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär.
İşaya peygamber şeýle welilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul doğurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nın doğulmagy bilen bu welilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu doğuljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňlady. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rebbim sözü saptyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam eren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi we günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňlady. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimizde ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar jennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine yermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňlady. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly, merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip,
Onu söýüp ýygyna ýerýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ygtyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.